Aydımçı, showman, şahir, Tadını, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum, mehriban adamlar, ediz, vatandaşlar. Yayılımda Türkmen Portalı da bilişine deyal tanışırlar. Elbette biz iyiliklerle sizin için yürütüp tanımal yurdumuzun meşhur adamlarını gepleşimiz. Çağırıyat ve onların dekillerini tinap koyuyor. Bugün olsa tanışırlar adlı gepleşimizin mehmanı yurdumuzun televizyon, radyo gepleşikleri ve kinematografiya varadaki devlet komitetinin Aşgabat teleyayılımının alıp barcısı Teyran geldi, Kakacan. Teyran, selamun aleyküm. Gelin tamam. Hoş gördük gepleşimizde. Vaqt tapıp geleniniz için ilkinci navbatda köp sağ olsunlar beyan ediyor. Ama gepleşik bilen tanıştınız. Türkmen Portalı idarlayantına dep ümid ediyen. Tamam. Tanışsak olsam burada bileceğim olacak. Lokman Keliyen. Sağ olun. Elbette ne tanışırlar gepleşin esası maksadan siz yani tanış adamla, meşhur adamla vekillerini tinap koyun. Vekillerde cem 5 minutun devamında 15 tane logik sual verir. 15 tane logik sual. Bir yağdayda bir tanışыңızda жаңа dep bilýäňiz, arkaýyn tanışыңızda jagt maslahat sorap bilýäňiz. Bilmedik ýagdaýynda da geçip son pikirlenip bilýäsiz. Taýin bolsaňyz başlamadyk üçin hiç esas göremde, esas işledi, wagtyňyz başlady we wagt başlady. İlkinji sual şeýle. 3 tane derek agacı var. Şolaryň hem herse 3 tane mewe berse meweleriň jemi sany näçe bolar? Derek mewe beren o? Dogry jogap indiki. Garaja güjük ýatyr ýürmedek, öýe adam goýbermedek. Matal. Näme bolup biler? Öýe adam goýbermeýän zat gara bir top garaklar. Näme bolup biler? Edil güjük tiperde simbol manysyndan alındy. Geçelim. Geçelim. 5 tane doğan ma. 5 hem şovar öýden çykýarlar, daşarda hem ýagşy ýapdy. 5 doğanyň 4-üsiniň üstü öl bolýar, biriniň üstüne hiç tat bolanok. O näýil bolýar? Saýwan. Ýok, saýwan. Başarak görünüşde de. Geçelim. Böyle. Gapda 4 tane alma var. 4 tane hem adam var. Adamların hersine bir almadan bermeli, onu gapda da elbette bir galmalı. Sonku diye men gap bolmasa alacakka diýär. 5 tane çağacık var, 5 tane alma var. Gap sevetin içinde de. O diye bir sevet bilen bana almanı bile vermeseňiz men ýejekka diýär. Näil paýlamaly bolýar şoňa? Ýok, hersine birini berýän. Berýän. Sonka gap bile berýän. Gap seveti bilen berýän, dogry jogap. Indi. Bir saat 15 minut köpmi ýa-da 75 minut. İkisinden. Deň, dogry jogap. Güýçli ýagşy ýaganda guşlar näme kelagaja goňýarlar? Ýagşy ýagyp dur. Ba, nemedi? Şakalı mı? Şakalı. Yok, şakalı yani şu ne kil şaka, ne kil ağaç şu. Mahavat. Türkmen Portalı. Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar. Açılışlardan we sergilerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli, ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysat toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Ýagşy ýaganda ne kil bolup biler ağaç? Ýaşyn? Yok, başgaçarak. Material taýdan, ýagşy ýaganda. Böyle. Haýtaýda 28 gün mi? Fevral. Yok. Hemme aýda da. Ba, dogry jogap mene. Iň ul gazyna da sygmaýan zat näme? Kapak. Dogry, kapagy. Suwdaky 100 sany balygyň 30 sanysy gark boldy. Suwda jemi näçe sany balyk galar? Suwda balyk. Dogry jogap. Adamyň haýsy organ içesen garranyk. Hiç şu. Gözi. Dogry jogap, gaty dogry, gözi. Näme adamlary ilk agladyp soňundan hem olar üçin ýanyp koýýar? Soğan. Soğan dogry jogap. Diýogy şu özüne, men guşlara değişdirip bilermi turup geçip çık. Näçe? Gurlany apa. Maşinna 3 aýal we 1 erkek bar. Maşin olaryň haýsy sürer? Erkek adam. Näçe?
Sen şoför. Yo, beyleklerim bolup biler. Maşyn sürmek üçün näme gerek? Şahadatname sürüş. Doğru. Kimde bir ruhsat barda. Deňizde tapdyrmayan daş, deňizde hiç wagt ýok daş, deňiziň düýbünde diýelim. Näkil daş ýok? Deňiziň düýbünde daş ýok. Ba, näkil daş ýok ýöne şo daş deňiziň düýbünde bolsa näkil bolýar? Hiç. Gurdaly. Öl. Bolýar, dogry. Stoluň üstünde 2 tane teňge bar, olaryň jemi 3 manat. Teňgeleriň biri 1 manat däl bolsa, o teňgeler näçe manatlyk bolup bilýär? Düşündirmeli. Mahavat. Sizin üçün ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsyz ýeketäk katmer kafesi inni 2 bolly. Gözel awada deňiziň sergin kenarynda katmerin täze nokada açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi haýran galdyrar. Inni Tomusda diýinjalmaga gidenizde siz katmerin daty tagamlaryndan ölüme bolmasyňyz. Santiago dur. 2 teňge dur, biri 1 manat da. 1 manat. Ha. Cemem 3 manat. Jem 3 manat. Biri 1 manat da şoň, anyk. Alt sana 50 tenge. Yo, 3 tane teňge dur. 3 tane tenge dur. Jemi summa da jemi bizde manatyň meşhuram 3 manat. 2 tane 50 tenge, 1-2 manat. 3 manat. 2 tane 50 teňge, 2 manat tenge. Doğru jogap, dogry. Akıl sowallama tamamal ýokary gelýär bilmediklerinde. Wagtymy da men tek ba. Garaja güjük ýatyr ýürmedik, öýe adam goýýarmadyk. Zamok. Başgaça türkmençe golup dogry jogap. Inni 5 tane doganma diýdik. Şo 5dem ýürüýte öýden çykýarlar, daşarda ýaş ýagyp dur. 5 doganyň 4-üsi öl bolýar, biriniň üstüne işdat bolanok diýen näkildirek. Simbol görnüşde de bir gönümellerle 5 atly gelýär, nemeýene diýip bir matal bar da. 5 atly geldi, kovup çıkardılar. Korkar ýönüň dagyna ogry girdi diýdiler. 5 atlyny berip kovup çykar diýdiler diýeni. Adamda 5 dogan hökmünden hem misal getirilýär. Deňem däli waýdylýar akokdan. 5 barmak. 5 barmak o şo manyda geldi de berdi. Umman olardan geçtik şeylere geçtik. Umman ähli sowallama tamamladyk beýran. Sıfırda olmaz sowalama dogry jogap berip etseňiz gutlaýan. Berekella diýetmi gelýär gutla. Bisirli gardy diýet. Gowy eken hakykatdan tüwelime logik sowallaňyz olary başarjyňlaňyz. Bundan meýlegim işleňizde ol üstünlük gardy diýet. Nusal zayıp fırsatda şertimi de yoktu da doğrusu. Dine soğuğadı beraymak kaldı. Eğer de şu ekiltine doğru cevap versen şerti yok. Yok, şerti gerek değil. Şerti vermeyeli. Nusal zayıp fırsatta soğuğatlanırız dağıramıza geçtik mehrivan adamlar. Ne teyran sağ olun bugün köyüne katlaşarlarınız için. Mehrivanlar elbette bugün sizin için yürüyütü alıp barıcı dostumlar. Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenin altına tıratlı beyatlaşığının yengizeti Teyran geldi. Kakacanov filan tayarlan gepleşimde şu fırsatta ekli soğallarla tamam oldu. Yanğın belleşimi diýäli ýeňji bolmagy gutlaýat ýene bir ýola. Indi sowgatlamada geçdik şu ajaýyp fırsatymyzda. Ilkinji nowatda şu ýerde ýörüýti ýüpekçi hojalyk jemgyýeti Bolvar, Bolt ýaly meşhur brendlaryň ýetinden şeýlerek sowgatymyz bilen sowgatlaýat. Ondan daşary o joňgyzda elmida magdy bir höküm türsünde botsan konseptinde şeýlerek sowgatlaryny ýollapdyr. Yurdumuzda ilkinji bolup sintetik motor ýaglaryny öndürýän brend kompaniýa Şir ýag, şunyň ýaly bir näçe sowgatlary size ýollaýar. Waydal şonuň ýaly ahyrky sowgatymyz bolsa ýurdumyzyň meşhur kondiseri bolan Ziyatkil kondiseri önümleri dukanynyň adyndan şeýlerek sowgatlar bilen elbetde sizi sowgatlaýar begenler. Bundan meýlegem işleňizde dördüjilik aleminde uluslarlikler ardy we diýet. Ýörek bir tanışlagyňyzda alsa ýetirip bilersiň başda. Çok sağ olun. Mesela şahara üçün oranlarda işinize dönüp toprağda tavırnaca temsilciler ravaşta yararlı olsun. Hem de bu vatandaşlar da olsun. İyi arkadaşım, hormat prezidentimiz arkadaşlar, manterdarlar, televizyon çıkaran şirketlerin koyucularına çok tavırnaca fiyatlara verecekler. Vatandaşların ötüşünde ürüşümlerde koşul Facebook'tan yar iyi arkadaşım, hormat prezidentimiz şahanda tavırnaca başladı. Korkunç yansın işleri başladı. İşlerin sınıflar, damara vaşıklar bilen oğudun prototlar devamlı olsun. Sağ olun Seyran, arzularınız hasıl olsun. Yadigarlı surata düşelim ve mehrivan tomuşuşlarımızla sağ olun. Hoş sağ olun.